Türkmenistanda paraxorluk ilaty arasında iň mukaddes hasaplanýan ýerlere, ýagny meçitlere we Agy Şanjan, Hoca Ýusuf Baba hemde Şyh Mansur ýaly öwliýalary hem baryp ýetdi. Adam Pahir nireden kömek tapjagyny bilmän öwliýalara we meçitlere dua dilek etmäge barýar. Bu ýerlerde adamlaryň sadaka diýip berýän pullarynyň we mal garalarynyň aglabasy döwlet emeldarlaryna para hökmünde geçirilýär diýip Aşgabatly bir ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä soňky döwürde şeýle gürrüňleri Türkmenistanlylaryň arasynda ýyl-ýylydan eşitse bolýar. Adamlar meçhitlere we öwliýalara ziyaret edip ölen doğan garyndaşlarynyň hatirasyna ayet töwri okaýarlar. Doga dilek edýärler. Olar sadaka hökmünde pul goýýarlar. Aýdylan mal we çörek ýaly iýmitleri hem şol ýerlere tapşyrýarlar. Olar bularyň garyp gatarlara sadaka hökmünde paýlanmagyny umyt edýärler. Ýöne şol berilýän sadakalaryň ujypsyzja bölegi göz üçin paýlanýar, galan uly bölegi ýokurdaky resmiýlere tapşyrylýar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçylarymyz ykdysady kynçylyklaryň arasynda meçhitlere we öwliýalara ziýarete baryp bu ýerlerden haray tapmagy inanşan adamlaryň köpelýändigini görse bolýandygyny hem aýdýarlar. Karantin çäklendirmeleriniň gowşadylyp meçhitleriň we öwliýalaryň gaýtadan açylmagy bilen şu günler bu ýerlere ziýarete barýan adamlaryň her biri sadaka hökmünde adyndan 5-10 manat, käte ondan hem köp serişde goýup gaýdýar. Käbir hojalyklar sadaka diýip goýun, geçi we sygyr ýaly mallary tawşyrýarlar. Şol mallaryň köpüsi ýokary wezipelerde işleýän adamlaryň mal sürülerine goşulýar. Diýip ýaşaýjy öwliýalerde işleýän işgärleriň şol sanda imamlaryň gysga wagtyň dowamında gurplanýandygyny, şol sanda gymmat bahaly ulagly, jaýly bolýandygyny hem belleýär. Ýagdaýdan habarly başga bir Türkmenistanda etrapdyr şäherlerdäki meçhitlerden we öwliýalardan ýygnalan pullaryň vilayatleriň merkezindäki uly meçhitleriň imamlaryna tawşyrylýandygyny aýdýar. Yurdun ähli meçhitlerine we öwliýalaryna haýyr sahabat üçin demirden ýörüýte sanlyklar goýlandyr. Meçhitleriň imamlary we öwliýalaryň şyhlary bu sanlyklary üçin pul feriştelerini Aşgabat guradýarlar. Pul ýygnamak işi her hepde juma namazyndan soňra bolup geçýär. Her hepde 10 000 manat çemeti pul ýüşýär. Din ýoly halal bolmaly. Ýöne gynansak-da bu mukaddes ýerlerde hem uly biznes gurnulyp paraxorluk giňden ýaýrady. Diýip ol sözüne goşdy. Adatlyk baýdylanlar barada ýurdun dini işleri boýunça edarasy bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda korrupsiýanyň tas ähli pudokda giňden ýaýrandygy, bäwe kanadan başlap täm merhumyň jynadasyny gurnamak işlerine çenli baryp ýetýändigi barada adatlygyň habarçylary, Türkmenistanlylar we garaşsyz neşirler iýdigderli habar berip gelýärler. Mart aýynda Lewaply enatalaryň ençemesi adatlyk bilen söhbetdeşlikde paraxorluğun dini däp desurlar esasında amal edilýän hirurgiki çäräde ornaşandygyny gurrun berdiler. Şonda enatalar çağlaryny sünnet etdirmek üçin 5 000 manada çenli para vermeli bolýandyklaryny aýdypdylar. Türkmen häkimetleri para berme ýagdaýlary baradaky maglumatlary ne tasdiklaýar, ne de inkar edýär. Hökümet mejlislerinde ýurtda korrupsiýa garşy alınıp barylýan giň gerimli göreş barada wagtal gurrun edilýär. Ýöne synçylar korrupsiýanyň ýokardan başlanýandygyny aýdyp, bu çykyşlaryň meseleni düýpli çözmäge däldi, halkyň gözüni boýamaga gönükdirlendigini aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna iň ýyzaky orunlary eýleýär.